Salam qadirli vatandaşlar, salam ehvan illeşler, salam halmra da qowmy adaýlaryňyz. Salam, salam, ola şarýyna. Owy, erwetden. Yurtdaşlar hemmäňize de salam aleikum. Aýdyber ola şarny uzakdan mäde kimidem söhbetdeşligden ga. Hawa, her kim özi işi aladysy barda. Näme, bugün halmrada näme hakda gürüň edeliň. Şu türkmeniň öý hojalygy barada gürüň edeliň sebäbi. İslendik milletem hojalykdan başlaýanlar durmuşynyň gözbaşy ýöne türkmenler üçin has bir mukaddes bir zatlaryň biri. Mukaddes zatlaryň iň esasy birisi olam öý öwdar. Ýani türkmeniň öý öwdary. Seniň öý öwdaryň öz başyna öý öwdaryň bolmasa, seniň durmuşyň daganyk bolýar. Seniň durmuşyňda bir hiç ýeli öňe gidişligem bolanok. Ne çağılaňda bir ilim bilim bolýar. Ne bir olar arkaýyn okuw gidip okap bilýärler, ne bir öýüne gelip öý işlerini edip bilýärler. Sebäbi bir ýerlerde diýende gözüňe getirýän bir ýerlerde kwartirant bolup ýaşaýan bolsa, öz öwdary bolmasa, ýani gaýyn gelin her hili ýagdaý bolup bilýär. Ya yatak jaýlary ağırlyk edýär. Öýlenenden soň bir çagat bolan soň göçmeli bolýar. O ýaş jowanyň ýagdaý ýok, öz başyna jaý salmagy ýetmäge. Onuň kwartirant çykýarlar köpüsi. Ne türkmen watandaşlarymyz, türkmen ýetem Türkmenistanly watandaşlarymyz diýip aýdym. Türkmenistanly watandaşlarymyz bilýändir, öz başlaryndan geçen soň öý edinmek Türkmenistana aňsat däl. Onuň oňuşman bir sözüňe adaşyp gaýnyň bilen geliniň bilen arasynda bir süýjülük ýiten soňam ýaşaşmam bolanok. Şoň üçin kwartirant çykmaly bolýarlar. Onuň bir sülgüniň jüýjeleri ýaly bir belli bir ýerde mesgen tutup bilmän ýanky ýaşlar nime bolýardy şu hojalykda bir öýüň öz başyna öýüň öwdaryň bolmasa agzalyk dörýär. Er aýalyň arasynda agzalyk dörýär. Sebäbi agram ýene-de şol iki ýaş jowany düşýärdi. Dikdem işlemeli bolýar. Ýaş çağalary bolup işläp bilmese enesi diňe kakalary işlemeli bolýar. Onuň bir özüne agram düşýär. Sen jaý saljakmy, jaýyň üçin pul aýra sakla, ýani pul toplajakmy, ýa sen çağalaň eklejekmi, onuň alýança aýlygyň bir adamyň getirýän girtejisen bir ujypsyzja agyçyk bolýardy. Ýetirilmeden ok. Şoň üçin hem er aýalyň arasynda köplenç uruşdurýar. Yeter yetmezlik üçin şu nirede yeter yetmezlik bar bolsa şo ýerde de uruşdurýar. Inni ýanky öýüň öwdaryň bir mukaddes hasaplanan soň şo arada şu bir gurrun edelliýänne siz bilen. Şu wagta çenni aýdaly Gurbanyň zamanynda şu wagta çenni bir öýlü öwdarly bolup gaty bir haramdan iýän bolmasa, aňsatlyga 5 ýylyň ýa 10 ýylyň, 20 ýylyň içinde öýlü öwdarly bolup bilenok. Şu wagtky millet ba, Türkmenistanyň ýaşaýjylary, şolar 5 ýylyň, 10 ýylyň içinde öýlü bolup bilenoklar. Inni Türkiýe çykýarlar, Orsiýede çykýarlar, başga ýurtlara çykýarlar, işleýärler. Şol gazanan ýanky pulunyň aýdaly 4-den 3 bölegini öýüne uradýarlar, galanjasyna özüniň kwartirasina iýje işlerine galýar. Onuň bul ýani Türkiýedekiler aýtsam bir garny dok, bir garny aç bolup ýani aýlygynyň 4-den 3 bölegini iýdine uradýar. Inni o taýdada bolýan zatlar özüňiz bilýäňiz. Produktlar gymmat. Oçury durup aljak bolsaň, aýalam o ýerde işläp bilmeýär. Sebäbi bar ömrüni oçurda geçirýär. Ýani nowata durup ardan produkt aljak bolup. Daňdan 4-de 5-de turup oçury durup şeýdip produkt alýarlar, ardan produkty. Sen haçan işlemeli? Sen haçan çağalaňa terbiýe bermeli? Haçan sen öý gurmaly? Bu zatlar aňsatlat däl edil şu wagtky zamanada. Ýöne şuny emeli ýagdaýda
Emeli ýagdaýda hökümetiň başyna oturanlar ýürütelep etdiler. Ýürütelep etdiler şol adamzadyň bir Türkmenistanyň statistikasy bilen alanda, şolaň möçberli alanda bir 40-45 50 ýaşy çenni ýaşaýarlar-da. Şol ömrünem barça bir 50 ýaş ömrünem oçurlarda geçirsin ýürütelep emeli görnüşde şu ýagdaýa getirdiler türkmenleri. Inni geçen taparne saparaga bilen kimine giden gurruňy ba. Şu jaý salyp berjek diýen gurruňy ba. Meniň gaty maňdyma batdy şu gurruň. Şol edilen gepleşik gaty bir göwne jaý hasap etdim. Dillerine saglyk ikisiniň hem şu ýerden men minnetdarlygymy aýdýan ikisine de gaty gowy gepleşik boldy. Ine türkmeniň iň bir ýanky yarasynyň akyp duran bir wawaly ýeri ine şol. Öýleýdarly bolmak türkmen üçin iň yaraly ýer şol. Ine şol öýdünjek diýip, haýsy 2-3 adamyň birine sorasaň öýdünýän, öý salýan, jaý salýan, şoňa pulum gidip dur, özüm 10 ýyl bäri Türkiýede ýaşaýan, 12 ýyl bäri Türkiýede ýaşaýan, ýani 15 ýyl boldy, 15 ýyl bäri gurup bilemok diýip. 20 ýyl bäri gurup bilmedik adamlar bar, jaýyn tek bitir bilen oklar. Ana bitirip üstüni getirdim hem bolyn. Geçenki yel turanyny alyp gitdi bar şeýpirini ýan amma. Ine şolar ýaly gazananyň bedenine ýeten ok diýer türkmenler. Ondan beter. Ýagdaýlar ondan beter. Ine men şunu bir şu meselelerini bir gozgalyň diýdim-de siz bilen. Siziň aýtjak dadyňyz bar bolsa şu babatdy. Sağ olun. Öyle çağırın. Gaty yerlikli meseleni goýadyň. Türkmenin hakykatdan öýüňdäri ýagny ojagy bir mukaddes zatlaryň biri bolýar. Ya masalan öz başy şondan maslanýar. Iki adam ýaçatynja bergenden soň olar ýa bir goş birikdirýärler diýär türkmençilikde. Diýmek şol goş birikdirdi, goşun bir ýerde goýmalylar. Diýmek jaý gerek ýa öý gerek. Bizde bolsa türkmenlerde gynansaň bir tersine ilk başdan ýaşlar öýürýärler, soňra 5 ýyl 10 ýyldan soň ala edip başlaýarlar da bula çağalar köpek başlar nirde ýaşamak. Beýleki jigilleri ýetişýär. Hojalykda yer ýok ýaşamagy, emmesi bir 4 toguljaýyň içinde 3-4 baş maşaly bolup ýaşap berildi hädirim bardy. Emma indi şol ýa dogry bellep geçdiňiz bolçaryn. Ýa şu hökümetin ýörüýte gorunan siýasaty. Şu halkyň kellesi şu problemadan çykmasyn, şu günne iýje alada bolsun, şuň kysyn tapsa ertekide gaýgy bolsun, şu pikirlerini ýatsyn, şu pikir bilen hem tursun. Bollugy tordy. Halky başy ol hökümet näme işleýär? Büdjet näme? Bank näme? Dollaryň 2 kursy näme? Bular nirden döwletiň baýlygy, halkyň, milletiň baýlygy niräge diýär. Şu zatlara şolun aklym çatmasyn, goluna da gelmesenlik şu giýje günni şu adam pahyryň sornugyp ýykylýança, kellesi daşa degýänçe etmeli işi şol yarım dok ılgap bermeli. Türkmeniň ýene bir sözi bardy. Nan atly halk piyada ýa il piyada. Ine şol şu sosiýasy dornaşdyrdylar. Onu kovalap tutup bolunak. Yani kaydanımız şol 10 yıl, 15 yıl, 20 yılda bir jaý goru bilmedik maşgala. 20 yılda onu eýap öýlenden soň oglugyny ýetişýär. Olu nädip durmuş gurmaly. Atasyny tünök bolmasa. Ene şeýdip halky gullaşdyrýarlar, ýa feodal durmuşa getirýär. Gellem şol. Doğru bellep geçtim. Saylanan bir yankı bir cenayetkar toparın ya hükümetin davarını yalap, yatırtını yalap, gün görüp jaý salýanly bolmasa ya şular ýaly bir kaşanly jaýlarda ýaşaýan bir prosentde de ýetene ahly halky. Şola bolmasa galyn göz gulban ýagdaýda halkymyz. Şol 30-njy, 40-njy, 50-njy, 60-njy ýyllar SSR döwrüne salynan tünöklerde ýaşap. Olanım Hasan Depesinden yıkılacağı belli de. Örmont edeni de pulları yok halk. Şimdi şu barada ana şu geçen yakşenme günü yani doğru bellek geçtiğinizde şu saparağı bilen keminen eden çıkışı edil yüreklere cümp boldu şol sahne manadı. Sebep şol bizim halkımızın esas arzularının bir jaý problemasi, mülk problemasi, yer su
Şuların hemmesinin çözgüdüni bir adam teklif etdi. Men taparagan bir jay proýektinden onun yer suw reformasynyň bir döwürden bäri habarly. Men şunu 96-njy 97-nji ýyllardan bäri şol Azatlyk radiosynyň aýdyp dilim sypyrly. Ýöne gulaga asýan halk bolmady. Şol adamyň ılymym gerekkäl, özüm gerekkäl bolup çykdy. Halkymyza da, ýurdumyza da, hökümete de. Sembolik. Sebäp özünden akylla hormat goýmak diýilen biziň halkymyza maksudda düşünje bolmagy şemäle. Men şol üçin ýadyman, ýaltanman aýdyp gelýän şu adamyň özüni fiýlemäň, ýöne eden işine ýa edýän işine hormat goýmany başaryň diýär. Şu peýdaly iş bolsa, peýdaly rahmet bolsa, belli bir adam üçin, belli bir maşgul üçin, ýa halk üçin, ýa bir jemgyýet üçin bir peýdaly zat bar bolsa, şonu mübareklemek, gollamak gerek-de. Ýemänem öň alyp gidýän durmuşa öň alyp gidýän şular ýa öňde barjy adamlar ýa öňde barjy ideýalar diýip aýdy. Şol ideýalaryň toplumy saparagada jemlenipdir. Barda şu. Biz bardadyň gurulmagy diýip. Men näçe gede haýyş etdim şu opponentlarynyň, hökümetinden, daşyndan ol kiýe kaýaga çalışyp bererler we gelinde garşysyna çykynda aýdyp şol adamy diýýän zatlaryň haýsy ýalňyş, haýsy ters, haýsy durmuşa gabat gelen. Bar bolsa goýun fakty. Edin halkyň öňüne söhbetdeşlik ýa sorag jogap. Birim eşdik galyl ýa görüp galyl. O akyllydan akyllysyň çykyp bilen halka bu köpçülik. Ýöne şun garşysyna çykyp Bolşar 96-njy ýylyň märmen taparagy bilen ozy başda telefon tanışlygym bardy. Soň Şweçe göçüp gelenden soň gatnaşygym boldy. Yani ýozam bolmasa da arym duşup durýar. Şondan men bilýän şol adamyň garşysyna çykyp bir adam söz aýdyp bilmedi. Şoň oýlap tapan zatlar know-how diýerler. Şweýanyň hökümeti kabul etdi şunu. Bir jay gurmak diýilen zat o tawuk ketek däl, ol içinde baryp giýär. Oň näçe tehnik uslubyasy bar. Näçe finaldan geçmeli. Şunu barlan tehnik uslubyasyn barlan Şweýat hökümetiniň ähli tehnik işgärler, inženerler haýran galdy. Eden işi bar bular. O hojalyksam şol, paxtaçam şol, soňra gördük bol, ene arhitektoram özü boldy. Jaýyň material oýlap tapanam özü. Gurda hani Moskwan Trubnikov diýen perawulugyny 2-3 tane guran jaý bar. Ya ene Pribaltikada guran jaýlar bar, gidip ýatan kompleksi bar, Litvada. Ene Şweýçede 2 tane çargylap duran etaj, 3 etaj bir emen kateji gurdy. Öz Ahmet özeli bilen. Başga adamym ýok. Ýöne soňra şunu Türkiýede gurdurjak boldy da men bilýän zatlamaydan elbetde sapara başlasyn ştaýdy bol. Şu Türkiýede gurdurjak bolany türk täkiler şol kabul etmediler. Sebäp materialy arzan hem el yeterli. Bula gymmat gurup onsoň materialynyň gymmat etseli jaýyň bahasy gymmat bolýar. Şonu etdirmediler. Indi men oturup oýlanýan, men öz pikirim, şahsy pikirimdi. Eger şo döwür tapara 96-njy ýyly Türkiýe çykdy. Şo taýda gurup başlanmasa şo proýekti. Şun kun ya geçen ýa soňky ýer titremede wepat bolan adamlar belki bir näçe diýir galar diýär. Öz ýa galjagym görünüp duşup hezet. Sebäp o jaýlar 9 barly sarsyn sarsmaýan duran jaýlar näme üçin ýykylmaly? Ýöne şo döwletde de gurdurmadylar, etdirmediler. Onuň geldi de ene Şweýçede özü gurdy. Ene parahat bilen. 2 bol. Agy ene 2 gurdular şunu. Daşyna 2 ýaka işin tutandyrlar, suwuny taşamagy, mesemenden garşma, men onçadyň ýöne esas hemme işi plitelerini çeldi, kesip bloklap goýup, şeýfana çeldi ýapar, sapara bilen parahat. Ene gurdy, ene etdi, ene şu bar. Şunu halka hödürlýär. Sağ olsun. O zaman men 2 ýyl kän gurrun etdik. 3 ýyl, 4 ýyl mundan ozalyp, 10 ýyl ozalyp, şo jaý salnandan soň baý şu zatlar watanmyza gerek saparagy diýip näçe aýtdym. Bu isleg bolmasa men näme deýin ýa? Oňa da isleg gerekdi. Indi dün şo dün ýa-da şu geçen ýekşenme güni şo soraw jogapda sapara halkyň öňüne çykyp erkek ýa er ýaldyr aýtdy. Men 5 ýylyň dowamy 1 million jaýdan ýemen kates gurup bereýin halkymda. 1 million.
1000 ýylam durmagy şoň ýemesi möhledi bar diýip. 1000 ýylla bizde 100 sany goşak çalışsak. Şoň ya 50 sany nesil çalışsak. Biz bolsa bir nesellem soň eýem täzeden urmaly bolup dursa ýene de taýy. Ine olam aşağıdan zey çıkıp helak ediyor caylar şu at. zeyde de ýem ziýany ýok. Hatda suw gel wagtdan o plastik geldi, ýüzük gidýär soň ýygyny çekip getirýär. Yer titrände üstüne ýykyljak zat ýok, ýykylaýyn da adam basyp öldürjek zatda. Şunu ýalhanda ýaşap otyr öz içinde 10 ýyl şu jaýynda eksperiment döwrem geçdi. Bu ýal hiç bir şol kimçiligi ýok. -6 çel ot ýakanak şu jaýyň içinde bir pikir görüp. Daşara -gradus. Hawa. Daşara -6 ol şoňa çelli ol öýüň içinde ot ýakany. Bizde bolsa şu awgustyň agyryndan sentýabrdan başlap çigiret düşenden ýa pes ýakmaly, gaz ýakmaly, näme etmeli, öý ýylatmaly, çaga sowuklady, aýal zyrkawlady. Ene jaýlar giýje ukla galyny pazar boldy, adamlar öldü, ýangyn döredi. Şulatlar hemmejiginden azat boljakda. Eger şu proýekt kabul edilse gurulsa. Ekonom. Hem ekonom. Ýeme şunu olar höwes bilen taparagan elinden şu proýektin aljaklar. Öýde gerek gelýär. Proýekte gerek. Olam şu proýektiniň ýa garnysy bar, şu bloklan komponenti bar da. Şonaýdan şonu biljek bolýarlar. Şu gurup Litvada zatda gurup gaýtan zatlar bar da para bağışladymy. O gaýdandan soň şolar ýal blok edip öýler gurjak bolupdyr da Litvawyslar. Bolunak diýdi, ýykylyp ýatyrdy. Ondan sonra ýaly diýdi, "Näçe beýle bolýar?" diýdi. Olam aýtdym, menem aýtdym diýdi. Şodak men tüýkülügüm ýetenak diýdi. Şu komponent. Ol öýd ýemese de öýd sekret. Hani bar Elon Musk çykardy hani elektrik awtomobiller bütün dünýä şumardatdylar. Ine olam saparagan know-how'su Allah eger talant beren bolsa adama eşilip berenler. Ine şol adamda bar. Ben görýände hem bazatda guramaçylygy işinde de ykdysadyýetde de makroekonomikada da ine ýer suw reformasynda da ine jaý guruluşyny ine halkyň öňüne çyk. Ine men el ine elimiz ödýän alyn şunu diýip durdy. Ine şundan soň halk almasa nähil boldy? Ol çary. Ine aýdyp oturýanda öýdüm. Ine niselim denan etdim ene bir ozon borokçuda da. İlkinji nowatda şeýle bir höwürtge gerekde. Yani jarly janlar hemmejiginde höwürtge bar. Denan üçin höwürtge diýdim şu jaý benim insan üçin. Şo bolmasa onun o höwürtge boldugan däl. Hani erkekler hani Türkiye'de ya denalar işlep böyle ay şey priyetana nämesi yetana ona alyansa sement kımmatladı mı ne diýençak bu yıkıldı ya yel alıp gitti. Şey tip adamın ömrü geçiyor. Bu bolsa 5 ýylyň içinde tapara boyun ana halkyň öňüne çyk. Boyun alındy. Indi şundan boyun gaçyrýan halk ýa bolsa. Ne ol o jenayatkar hökümete hata meçekler olçar. Sebäp onu elmeden halkyň tersine işläp gelýän. Şu halky ýok etmek üçin. Terfin işlep gelýän hem jenayatkar topar. Ýerýelen aýdyn, maňa düýün kölen maglumat äme diýdiler. Halmyrada ýurdun içinde 1,5 millionyň köp ilat ýok. Şu maglumatyny dödüp berin diýdi. Ol 5 milliony ýetirdiňiz türkmen 6 million. Ol hiç bir sany daşynak içine gawat gelemek diýdi. İçinde 1,5 million halk ýok şu ülke. Şonum ekläp bilen onum ene şol garamfor hökümet şoňum ýoguny ýanjak şu halk. Ene şoň üçin şu taýda biziň watany eýelik etmeli ýerimiz geldi, onuň şol mezlitesi özüňde bar eden teklimi, ol jenayatkar topar islemese hakimiyeti halkyň wekillerine tapşyrmaly bolar. Şonun biz üçin etmeli halka soňra azat erkin ýanky parlament saýlawlarynyň üstü bilen soňra parlament respublikasyny gurmakçy. Olum referendum üstü bilen. O iki ýeke häzirim höwes edip oturarlar barda Gurban Gulyň ornuna men geçdim. Ay ene bir şey dolandyran öňde soňda biziň heýwany urlan halkymyz bar. Ýok o bolmaz. O bolmaz. Indi halkdan talat gengeş edilmän, o maslahat edilmän çözülmeli iş ýokdur. Şoň üçin şol biziň şol gurucu mezlisimiň esas aladaty şol. Şo gerek bolan kanunlar kabul etmeli. Ýurda barlýança şoň esasynda işläp soň saýlawlary geçirmek üçin. Indi şu jaýly mesele men öz pikirimçe diýin halk diňläp oturýar bolsa. Men pikirimçe şo biziň esasy
stratejik öňde görýän ýa-da maksadymyz bolmaly. Eger biz milleti baramyzda yerli, suwly, mülkli, jaýly edip bilsek, iş orunlar öz-özünden dörýärdi. Biz atlar zynjyr bolup gidýärdi. Jaý gurmak üçin ilk başta şoň zawodlaryny üçin etmeli. Penoplast çykarýar, näme diýe, turbosy, aýnasy, gapysy, penceresi, känle. Olar bilerim iş ýer. Şu bir-birine satylyp gidip barýar. Şu zatlaryň baý ýerini ýa mektebem orulajak, şagylar bagym orulajak. Hemme zat öz-özünden dolup gidýär. Ihlas bilen ýapyşdan sokur gözden ýaş çykyr diýdi türkmen. Şu hemme zat ihlas bilen ýapyşdan bolmajak iş ýok. Indi bu adamyň diýänem saparagaň her kişiň bir dünýede bir öz baş arzuwy bar. Şu birinji arzum men ýa-ni ýoldaş bolamdan köp berdim elden öz pikirim paýlaşardy. Şol ýer suw reformany geçirdi. Şol ýetirtmediler de şonu. Bir ýyl galan hana taýdyryp goýberdiler. O neden adamların bar bilýär kimdigini. İkincisi ene halk köseni boti. Näme üçin Türkiýede? Men bir zada hayran galýan gol çaryn teret ýurdun teýinini, ýeriň teýinini Türkmenistanyň 12 trillion impesi dollar ýaty. Şonu taşlap gelip Türkde $300 üçin hyzmatkar bolany gowurýar. Ine Türkmen, ine maňlaýgary halk bil bagyşlan. Nädip beýdip biziň aňymyzy ýetgedýär. Nädip şu trilyonları taşlak gelip şu bir dile getirir ýar suwmy da däl şu $350. Şoňa kaýyl bol, hyzmatkar bol, biriniň minnetli çöregini gapsyny talabançylyk etmek türkmene gelişik. Indi şu wagtlyk günden soň bu hatda şu ýa sorajak hapdan soň mende uky ýok, ukhara. Dogrusyny aýtsam, şu aladalar bilen. Nähil beýle bolýar. Ine etjek diýip duran adam bar. Ýene de baryp türkmen öz jellatyna alkyş okýar, o iki satanyň arasyna salam ber. Ýerden çykdy bu. Hayran galaýmyl dogry aýdýan. Ne şu diýenler bar. Ne boş gurrun edýäňiz, agdyňyz ýumum ýa ýok boluň diýen ýaly. Siziň reden işiňiz gormy diýen ýaly. Zatlar aýdýar da halk bolyn. Men şolary bağışlasınlar, olin men şolar oýnatky hökmünde görýän. Näme üçin sen özüňi görüp duran zadyny dogry zady ýalanyp bilýän. Diýmek sen birini oýnatkysy bolýan da, şoň diýen zadyny, aýt diýen zadyny aýdyp beren bir oýnatkysy bolýan da. Jeýlem sen özüň görüp dursun şonu. Şo zatlaryň hakykatdygyny, dogrudygyny, bolaýjak zatlardygyny, bir real durmuşa getirip boljakdygyny ýöne halk aýdýar, käbirler aýdýar ýanky. Siz aýtdyňyz da nähili pikir edýär diýip. Şolaň pikir ediş usuly ýok bolmaly, absolutno beýnisi boş bolmaly. Şonu görüp bilmeýän bolsa. Ýa-da hakykatdan biriniň oýnatkysy bolmaly. Aýt diýen aýdyp, diýeni diýip, barýer şo taýda kommentary ýazyp, ýöneşir edýän adamlaryň bara. Şo ýazýan diýen adamlaryň öýüne öýlenlik ýokdur häli görseň. Bolsa da bir $10,000, $20,000 şolardan aýlyk alyp oturan bolsa, he? Olam ýokdur, öýüne öýlenlik ýokdur, görseň edip şolam bir talaban bolup berendir. $200-300 işläp türkde, dogry dämi? Hakyky, öyle çaryn. Bular da ýeme de bir düşünje ýok da adamlaryň köpüsinde şu zatlaryň boljagyny önüm ýok. Sebäp üç nesili külün çykardy da aňyrkylar, umytdan aýyrdylar adam. Bolmaz, ýene de bir gede bolmaz, arzuwam edip oturmaň diýilen derejäge getirdiler adam. Ýoksa türkmen ýaly okyply, başarjak bir ata-babalarymyzda seretseň bir meşhur millet, bir meşhur millet bolan taryhda. Hatta bizim öz ýaşlyk döwrümizde de siz benden kiçenrek bol ýa-da şo tapara kimi şo ýigitlik ýaşlyk döwrümizde de bar da how dagyal namusyň ýigitler watan üçin näme üçin. Şular hemmesi kökü damarlaryny ýok edipdirler. Ýok, şo gurrun edýän adamam ýok. Hemmesi şo nira uğratılsa şu kara köl goýunýar, şo uğruna tarıp çopan nira goýsa şo tak bar ýa. Maly meňde gidipdir halkyň, bagyşlan, ýurtdaşlar, watandaşlar, janym ýanyp aýdýan şo. Siz ne derejäge ýetiripdir? Şu man şu taýda Ýewropadaky haýsy birine ýüzden men halkymy şu ýurtun içinde 12 trillion pesinden ýerin aşagyna baýlyk bar. Bularym ýurdun daşyna çykyp $500 talabançylyk edip berdiýär. Nähil samsyk halk diýjekler. Diýjegim görünip dur. Bir deňeşdiräýmeli. Şu zat halkyňky siziňki watandaşlar, ýurtdaşlar. Gurban Ulyn kimden, Niýazyn kimden, ýene biriniň kimden.
Sizinki hemmejik şu gelecekki nesiller. Innem şu jaýlar guruljak bolsa, oňum 1000 ýyla ýetjek garantiýasy bar bolsa, başga näme gerek bize? Banklar kredit berýän bolsa, kreditem siziň aljak ýer mülküňiziň hasabyna berýär bar. Sizden çykdyjy ýok o taýda. Ýöne şo ýerim adam şekilli işläp şondan öýünim al. Hem öýüňiz etmeseňiz, artykmajyny satsaňyz, näme önriýän bolsaňyz önür. Hökümetde, döwletde gadagan edilmedik islenip öýünimi öňrüp satsa bol. Ene durmuş ýaşap ýörler beýleki döwletler göre görmezimiz çykdy Ýewropa döwletler hem mezen tersine aýlanyp çykdym şo sany oba hoşuluk bilen. Daýhanlar bilen o iş ýaşaýjylar şäherlere gördüm. Bularda hiç yer alada ýok. Zaý urundan, öýüzar urundan olçaryn. Ýylla 2 ýylda 30-ga gitmek. Yetmese bankdan karz alýar, olam 2-3% hiç de adam da eğer ayal işläp berse derrüz ýapýarlar üstün. Aslında Amerikada şo durmuşa. Ya bede şol gelmişe Türkmenler ikimiz berdiler, o ýere merdiler, orna merdiler, ana ýurda merdiler, ana ýaşa işle salgydyň töle. Hiç ayrımçılık yok. Sen Yok, yerden yok. gelmişek ya sen yerli halk ustayda doğuldun doğulmadın öyle herhalde yok. Her kim hem kişilere denklik hemmelere. Hakyky. Indi şu meselede indi men diýjek bolýanym, men Guruju meclisine azasam bolup dursa ikimiz indi şu taýda diýjek bolýandadym biz meclisi şu barada otorlukly karara da gelmegimiz zerur. O meclis azalary meclisin bilen men teklifim. Şunu biz özümüze strategik plan hökmüne kabul etmeli halkımız için. İlkinci nowatda etmeli işleň bir halkyna şu ýer suw reformasy, yer mülk alandan soň şol üstüne jaý gurma, jaýym hanasa para boýun alýan bolsa, proýektlerini çykarsyn, şondan ökdesi bar bolsa onu gursunlar. Hiç ilimi ýok, o taýda bäsleşip bar. O hükmen çok ýaşulyň kabul etmeliýär demek ýöne men bilip otyrym. Iň ardany, iň ýemesi bizim için peýdaly hem düşünüklüsü şo. Töwerekdäki döwletlere molgak geler şo proýektler alma. Olam Türkmenistana girdejin bir bölegi bol. Sebäp osa para o taýdan talyp tölemeli döwletiň gaznasyna ýa hazyn. Ol hemme gazananyň özüň diýilen kanun ýok hiç ýok. Şu döwletde de bir kanun esas. Şu wagtda çenli göz ýetirdik de halmara da göz ýetirdik şu neme 30 ýylyň içinde Türkmenistany gurup bilýän bolsalar bu derejeye ýetirmediler. 30 ýylyň içinde görür ýaly bolmady. 30 ýylyň içinde. 32 ýyl olçar. 32 ýyl. Görür ýaly bolmady. Şular ýaly jaýlar gurup bilýän bolsa, akly ýetýän adamlar bar bolsa bu wagtda ederdiler. Olaryň elinden gelmeýär. Hiç dat gelene ok. Ene 32 ýylyň içinde gördük. Ýurdu şu derejeye ýetirdiler. Tolan turupdyr. Degen Aşgabatyň içini bedýärler. Aşgabatyň territoriýasy Türkmenistana degişilärmi? Beýleki welayet 4-5 welayet degişilärmi Türkmenistana? Degen Aşgabatyň içine pul siňdirýärler. O täze siti gurýarlar, onu gurýarlar. Indi arkada diýip bir şäher gurýarmyşlar. Arkada mı näme? Bolmaýan men diýjek bolýan adam ýurdy gülýal edip bolýan bolsa 32 ýylyň içinde bu derejeye ýetirmediler. Boşap etir, bankrap etir, ilat kaçtı, gitti, 1,5 milyon halk var diýäňizde. Hakykydyr, görünüp duranda. Esasanam Lewap welaýaty boşap galyp, ilat ýok taýda. Mezur hala çykardylar. O ornuna da anaky taýlan kampaniýalar gelip işläp berýär taýda. Oto programmalary ýelep başlady. Mar welaýatam şeýle. Maram şeýle. Balkanın şeýle hana Orsiýetden Tatarstandan nevçiler getirdi. Öz nevçilemeden dyndylar. Ene düýnüň da ne şuň habar geldi. Bir tanışlaryň biriniň ogly Azerbaýjanyň üstü bilen Polşa geçjek bolupdyr. Şeýdip geçmeli ekeni. Şeýdip geçilýär diýip aýdylypdyr da. Onu bar tanış bilişleriniň hemmesine karz alyp da edip şeýdip gidýär. Vizasyna çennet karz alyp şeýdip viza alypdyr da. Ýol pulunyna çenni. Atel ýatjak ateline çenni. Barıp 10 gün garaşypdyr viza açmak üçin Polşa, Azerbaýjanda ýatypdyr. 10 gün garaşypdyr. Iň soňunda da atkaz gelipdir. Viza berem ýok diýip.
Şo taýdan ýene ýydyna gaýtmaly. Gelip soň bergisini nädip bermeli. Ine şey edip halky garyplaşdyrýarlar, halmyrada ýürüýtüler. O hakykatdan edilýän oýun şol. Hı. Onun ýaňsy bir zat aýtdyňyz da, ol çan mümkin bolsa men aýdy. Şol ýeme arkada diýip şäher gurýan näme diýdi. Ine seredin şol şäherin akylly şäher diýdi. Gurýan samsyk bolsa nädip akylly şäher guruljak o taýda birinjide. İkincide başla. Şo gurlaýanna da on akylly adamlar dolandyrmaly. Ol Gurban bolan iki satana salam berip bereli nädip dolandyrsyň. Mundan ozal gurulan yemeleri fabrikler, zawodlar hemmesi ýykyldy, çüýredi gitdi. Hep personal ýok şolar dolandyrmagy ýa işletmäge. Ene türkmeniň baran ýerim şol bilimsiz bolsa. Inni şol onun saparağı bilen yemeden men baştan ayak dinläp oturdum. Ýöne içine girip ýurtdaşlarym bilen salamlaşmak diýip girdim. O adamlar ünsün sowgaty men bilen salamlaşyp başga sagylgam alyp soruşy. Onun saparagyň ýa keminen aýdypdyr sözleri gara geçýärdi. Şoň üçin men dedim çykarman oturdum. Enne şo taýda biri ýazypdyr ýylleşmeden biri. O ene diýär şol diýär 5 milliard dollary diýär akıllı şehir urdu Gurban oldu. Yani şu 5 milyar dolar nereden aldı diye şu büdjet. Şu akılın büdjeti mi ya Türkmenistan'ın 5 vilayetinden yığınılan pul mu şu? Ne? Eğer bardı. Hıtaylardan alınan karz olaymasın? Ondan o taýyp berilmeli de Hıtaylar gelip ýaşar. Yo inni şonu illeşimiň aýtjak bolýany gaz nebet beýleki zatlar Aşgabatdan çykanat aýakyly. Ol Lewapdan gelýär, Balkandan çykýar, ýene bir ýerden mardan o ine şo zatlardan emele gelen puly ýygnap hemmesini Aşgabada harj edýär. Näme üçin sorag çykýar şo taýda? Adalatly sorag şo. Näme üçin beýleki vilayetlerde gurulmalylar? Ya beýleki vilayetlaryň puly beýsarpa tutulup merkeze gitmeli. Näme üçin şu vilayetlaryň özüne gurulmalylar? Millet ejir çekýärdi. Zaýsız, öýsüz, udarsız. Ene şo ýerlerde şo 5 milyard dolar, her senen 1 milyard diýip şo her vilayete beremezler. Şo saparagan proýekti gurulmasa, gör näçe müň hojalyk ýap öýli bolar. Müňläp hojalyk. Diýmek müňläp erkek kişiýärden Türkiýeden ýygyna gelip öýtgese ne ýaşar? Ine men şo zatlara janym ýene görüp oturam şu tehnologik çepoşka düşünýän bolmaly zatlar. Bolsa bilýän adyma bu dünýede ýaşamak kyn eken. Janyň aly. O bilmesen hedil säne ýarsamsyk gelip bermer hiç zatdan bir habar. Emma bilsen şoňa janyň ýa. Şu 12 trilyonny şu bütün halkyň paýy var, şo tany tediňe meniň hem şagylymyzyň hemmejin geleceğiniň paýy ýaty şo taý. Şu 12 trilyon akıl edip kullanylanyna şol 50 trilyon boljak. Şonu etjek türkmen bara akıllı başly. Oglany gyýdy any erkegi bara. Ýöne şolary ýere sokdular. Häzir hem giýişler. Çykar gelibim tu. Ana görüp otursa öz arasynda mezlit agdary beýlik. Hökümete gelen ýigitlerimiz var. Ýöne şu taýda ýene men bir zat aýtjak bolýan, şu ýurtdaşlarymyzy. Eger şu sapara meýser etse şu proýektiň Türkmenistana gurma, men birinji aksioner boljak şu gurjak firmasyny. Şu pensany şoňa goýjak. Şoňa aksiýasyny. Onu ise köpelýän bir ýylyň dowamyny 100 etsem 1000 etsem onçasyny biljekkä men şoňa goýjak. Şu öýde näme satyp bilýän bolsam şolary malyk goýjak. Şu hökümet bilen suwutlaşanda 32 ýyl maňa görkezip jebir sisteminiň aljak hunumam pulumam onuň satyp goýjak. Sebäp ol halkymyzyň gelejegi. Men şonu bilýän. Bilýän şol adamyň etsen sebäp men ýoldaş bolup geldim da şunu söýleýär. Ýoldaş diýmek ol bir terfekleşip oturup çaý içmekler. Şu ýoly den geçýän adama ýoldaş diýler, ýoldaş. Ýoly geçmek. O ýolum ýoldaş bolýar. Daş ýoly bile geçsegine ýoldaş şonun ýygyşky. Ol saçagyň maşyny 50 gram bilen ay sen gowdy sen beýik diýip olar diňe sen saçagyň ýoldaşydyr. Kıyımının ýoldaşy däl, gynynsa. Şoň üçin men bilýän şu saparagan şu proýektiň amal etjegi. Men gatymert gördüm, ahyr soň daşyna çykardy da eski dünýäde. Men onu kan gaýş etdim. Aýda saparat, ay halmyrat, aýdymda düşünýän adam ýok. Men dilim başga mı ýa başga? Men aýdy dille gürleýän
halk esten atmany diýdi. O gaty gıdıkly gurrun bolly. Hemme adam düşünükli aýdýan zatlar. Menem gaty gollaýan şu ýerde ýaňam taňar ýalkasyny aýtdym. Ýene de bir sapar aýdýan. Bul bir ýanky döreden zady bir gyzyla gapgara aýmaly bir zat da. Näder hiç kimde ýok bolsa edil şol gyzyla barabar. Gyzylanam gymmatly diýilýär türkmenne. Gyzylanam gymmatly bir zat bolýar da. Gaty gyzykly meň üçin näşeýle ýaňam aýtdyňyz, siz aýtdyňyz da aksioner nimesine goşuljak diýip, aksiýalaryň baryny goýjak diýip menem şoňa goşulýan. Palmyrada menem goşulýan. Onu eýýän bir kowallyk bolsa. Ikellep şolar ýaly bir zadyň ýanky basgançagy düýbi, birinji basgançagy gurulanyny şu yerli ýerden kömek etmeliler. Yerli ýerden şol galar ýaly. Kömegem bir ol öz bäxwitimiz, öz peýdamyz, öz baýlygymyz da. Ol köperik gitse ol guruluşykdan prosent gelmeleken. Başlangıcına diýenne başlangıcına kömek etmeliler. Menem ba siz bile. Şu aksiýalar goşuljak menem. Gaty bäxwitli iş bolardy Almyrada. Gaty bäxwitli iş. Şunun şeýle bäxwitliligine bizim halkymyzyň düşünmesi gerek. Yok, bir işlep duran proýekt. Öyle sarın. Şu proýektiň esasyny ýam ýene Pribaltikada gurdy. Ýene öz jaý ýene 2 kates durany. İçinde aşym görkezdi. Hiç dat ýok. Minus altaçel odam yapmalar hedin. Bu tarapyndan ekonomi, ışığım gerekken artykmys. Elektrik togum gerekken, gazam gerekken artykmys. O şu kamini ýakanny o bir hepde bir gezek ýakdy bütün gyşyny ýetýär. Ýylyň saklaýardy. Şeýle akylly gurulupdyr. Ene akylly şäherdäki akylly öýüne şeýle gurulýan eken. Men güzalat berýän şu aňyrky haram hor hökümeti. Gyzgynam saklaýan eken, sowgam saklaýan. İkisinem saklaýan. Ene şolar ýaly aýdypdyr köpürjük diýip. Hakykatdan mene şolar ýa plastikden gurulan köpürjük. O plastigim Türkmenistanyň öňe bizim ol nebit önümlemeden çykýar. Onu ýyllar gözläp bermeler. Ayna gerek bolsa Türkmeniň çägesi ayna näil çykarsan bar. Dünýäni ayna bilen üçüne de oturmaly millet biz. Diňe peýdasyny gör. Kapyňyzda 10 sany kenil tutduğunuz hakkınız var, mümkinçiliğiniz bolsa. Yurtdaşlar beterim bir beyt sada bolmaýsa, sada däl beýan samsyklyk bolýar. Bizim bilýär Türkmen bilen sadadyr, kiçik öwürlidigin, göwn açykdygyny çağa ýaldy. Ýöne beterim beytmer däl, indi bizim urup şu derejä ýetirdiler. Mundan aşakda hiç zat kalmady. Şu yerden hakkımızda, halkımıza, yurdumuza, vatanımıza, toprağımıza, baylığımıza eýe çykmajak bolsak onu bil hiç kim. Ýani 20 ýyldan dolanjak diýseňiz watan ýokdur, şunu bilip goýaýyn. Ýöne bize bilemek ykbal berdimi, tebigat berdimi, bilemek ýokarky güýçlerden bir zat boldum. Şoşmal ýurtda bolup geçýän, ýurdun daşyna bolup geçýän ýagdaýlar toğsan götürmü Türkmenistan'ın halkının peydası. Putinler ayrılsa, Xitayım qara çekilmeli var, beýlekdim. Çekilmesin, feodal çek bolsa açykkany parlamentde tasdiklatsylar, hökümet bilen baglaşan şertnamasyn. Deputatlar görsün, bilsin, halka aýan edilsin. Şunda näme girdiği var? Şo girdijiler soňra karşılanjak. Onu gutardy, halkyň bilmeldi şol. Ine men goňşy döwlet, mene şu taýda. Norweçler. Türkmeniň ilatyndan känne şolaryň ilaty. Böyle çarmy. 1 trilyon 400 milyon milyar dolar eýem gelecekki nesilden hasabyna aýrylyp goýular. Bir pikir edip görün. Şularda diňe nebit bar. Onum ýaňy tapdylar. Eýem şoň ujundan 1 trilyon 400 milyar dolar ana aýylgydyr. Yenim 10 nesil, belki 100 nesil şu puly ýitede ýeterli. 4 milyon halky Norweçli. Şoň üçin olar dünýede iň gowy ýagdalarda dinjalýarlar. Dünýäň 4 künjüne ýaşap oturan kotejlerini görsen, bir köşk. Men arada bir raboçy diýen, guruluşçy adam geçen ýyl daçatyny 2 gün tanşyň öýüne bolup, şol surat alyp görkezdim. İşçi, usta, prost usta.
Son cay umuman alanda hesaplap görýändir. Ine $500,000 ya $1,000,000 var diýip. Gymmat da olar üçin hiç adam däl. Olar üçin pullar o 100,000 150,000 dolar aýlyk alyp oturan adam üçin ol näme üçin? Şoň üçin ýurtdaşlar biz bir şunça baýlygyň üstüne oturan bir haly perişan ýagdaýda gedaý bol. Hem başgaça näde? Men hem dünýäni sökdüm bol. Ýeke ýerde görmedim çağalaryň elinden tutup maşgalasy bilen gojoklaşyp aýlanıp beren türkmen siýahat edip. Ýok. Ýok. Bolsa iki ýeke ol haram horla badyr. Han milletin köpçüligi. Şo men gapyda duran warak maşynymyň harmrada jip maşynyň bar eken. Ay hol jan o pakata $1,000 geçen ada. Nämetine gowanmaly? Oň ýal maşynyň onusyna goýsaň bolýar 1 ýyllyk apyň. Näme gerek der kary ýok bizat. Şonu baýlyk hasap edýär görgün halk. Başa men näme diýip? Şoň üçin watandaşlar, ýurtdaşlar, sizem bir belli bir çen çakyýa şerkidadyn. Bizem bir müdümlik gelemde sapara bilen ýaşymyza men ýa bir çene bardy. Men öz arzum bu gözümiň açyklygyny şu döwleti täze Türkmenistany ýaşlaryň eline gowşuryp bersek boldy onu. Bu dünýäde bizim mene başardyğım şol. Ýöne siz bir inni öz çağalaryňyzyň, aktyklaryňyzyň, çoğuluklarymyzyň aladasyny etjek bol. Harmrada gynanyp ýan gaýdan dadyňdy. Ýüregim bilen gynanyp şu wagt ýan gaýdan dadyňdy. Gapymdaky duran ol gutoran ölen jip maşyna, gülýaly jip maşynyň bar eken diýdiler diýende. Aw. Gaty gynanlar ýa. Täze halk şoňa da ýetip bilen okda. Şoda, hani $1,000 şoň bahasy. Men näme begeni baýdyr? Ýogsa şoň täzesini aljak bolsam olamyr? $30,000 bar. Ýöne men ona ýagdaýym ýok. Men öz ýagdaýyma görä ýaşap oturan adam. Ayalhan çarıgyna bakarak diýip türkmeniň bir sözi bar. Ýa-da ýorgunyna görä aýagy uzatmaly. Na? Ýöne türkmenden düşen günde näme? Görýäňizmi? Ýanky dünkü gepleşik edilen gepleşikde Sapara bilen kimiň eden gepleşiginde şol zatlary ýola goýup bolsa şu türkmenden gaty köpüne iş barda. Gaty köpüne iş iş bar. O daşyndan gelip türkmene işlerler. Ine biz şumar Türkde bolsak, Türkdäkile gelip biziň hyzmatymyzy eder. Ine şuňda ýetjän bilip otyr, görüp otyr. Täp pul bar. Olara pul gerek. Gelsemi işletin altyrlar. Türkmen diýinçe alsyn çağalar bilen dünýäni aýlansyn. O kostym bir ýeke gezek gelýär bu dünýä. Şonu da şular ýaly horhamsy bolup ýaşajak bolsak, onu kim günahkar şuňa? Özümizden başy. Depämde çykarypdyr bir topar bedasaly. Yani ola heselle kakıp utanman giyice günü şol yema ene şol olan grupa paddeşkası var. TikTokçular nämeler o. Maymun Doğru halmada. Dogda hen taksy şu dünýede görürsen durun enter biraz. Halka beýtip azar berip ýere sokup ondan haýlanıp gaýmagda alasy halky. Halkyň ýürek bulanyrjy siňeri küýdä düşen ýaly wızlap ber. Hemme. Hay öyle şary. Bak şu zatlar halkyň düşünmäni oturup haýran galy. Şunça ýyl aňryň bilen düşündirip aýdýar. Azatlykdy 20 ýyl aýdyp berdim bular. Innem 5 ýylyny bitaýdy. Yemeğini söyle. Doğru. Söyle. Oğlum bana şu tayda düğün şu tapara en son yemesine aitti da maksadı. Yine men elim alıp tutun şunu. Şuna mesela onu bizden öyle kötü yine etmesin millet. Bolun biz başka edebilecek ya aydıbilecek zaten. Şunun mesela ne değil. Yo eder ol yan aytıp geçti ya. Üyüğdar hemmelere gerek. En birinci yerde durýar. Üyüğdar. Böyle sorayım garantiye aslında ben size şunun için ayttım da bizden meclis ağzatı şu arada karar kabul etmeli. O şu bizim baş programımız şu olmalı halkı yer bilen, su bilen, cay bilen üçün etmeli.
Son paralel gelýän ýene de iki mesele bar. Halkymyzyň saglygy bilen bilimi. Ene. Şu beş puda alyp çyksak, halkyň özü galanyny özleri alyp çykýar. Hökümet diňe şo gelýän salgyda kontrol etmek. Ol kimi saýlady, kim näet bir işin dolandyrýar, o bilen biziň işimiz ýok. Jogap bersin kanunyň öňünde ýaşadan etse de ýaman etse de ol öz işdir. Şonu ene şunu aýdaýyn diýdim ol şaýryny şu urlukça mene şo Bolýar. o Bolýar. başga da aýdylmaz zatlar kan ýöne. Gat uzoda bir. Başga aýda zatlaryňyz bolsa özüňizem aýdyn o. Ýok, soň ýene bir gün gepleşik edäýäris. Bolar. Ýerde bolla daýaly. Bolýar. Boronna sag bolun. Size de saglyk arzu edýär ýurtdaşlar. Bu urlar kan ekrana çykmagy wagtymam ýok. Bu iş kär başda. Şoň üçin. Hemmäňiziň öýünde saglyk. Sag bolun diňläniň üçin. Size de saglyk arzu edýän. Watandaşlarymyzdan özleri netije çykarar diýip umyt edýäs. Elbette.